Yurdumuzda 6-njy açyk halkara olimpiadasynyň geçirmegi garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň halkara derejesindäki giň meşhur maksatlaryň we bäsişiklaryň gurulýan merkez hökümindäki derejesini pogtalanýar. Bu içäri yurdumyzyň ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň takyk ilmlere bolan höwüsini ýokarlandyrmagy we ýaşlaryň okuyup başlandyklaryny ýüze çykarmaga giň ýol açýar. Şunun bilen baglykda halkara insan perwer ilmleri we ötüş universitetinde bäsişiň ýeňijilerini ýylamak da barasy. Belent ruha besenen aydym sağda çıkışlarına başlandy. Munyň özi ýaşlaryň intellektual ösüşini öpçü etmek, olaryň saýlap bolan ugur boýunça belent tekbitleri ýelemekleri we häzirki döwrüň wajyp ilmi hemde amaly meselelerini değişli derejede deriňäp bilmek, ukuyuplaryny ösdürmek meselelerini toplamdan esasa çemeleşilýäniň nowataky beýany urly. Häzirki döwürde ýurdumyzyň milli bilim ulgamyna gahrman arkadamydan başlan giň meşhur özgertmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyň başlandygyna üstünlikli durmuşa ýetilmeginiň netijesinde milli bilim ulgamyna ägert ulyşlar gazanylýar. Munyň özi bir urwança öňe sürýän başlangyçlaryň netijeli häzete eýbolýanyň nowataky subutnamasydyr. Bäsişiň netijelerini laýyklykda şahsy we topolaryň ugurlary boýunça talipleriň zekin bäsişigine giň orun berli. Olaryň dowamyna türkmen ýaşlaryna has ýokary netije görkezmekleri ýurdumyzda milli bilim ulgamynyň sağlaşyk ösüşi ona düşenigini görkezýär. Lekin bäsişiniň jemleneni Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Täjikistanyň toporlarynyň öňdäki ornlara münasip bolanyny kesitlerini. Şunda ýurdumynyň tarih ýaşlary iň ýokary netije gazanmak başardylar. Aýratyn tapawutlaryň türkmen ýaşlary A derece boýunça jem 78 medal eýlediler. Olaryň 15-de altyn, 30-de kümüş we 33-de brünç medallardyr. Şeýlelikde türkmen talipleri B derece boýunça da ýokary görkezijilere eýe bolýarlar. Olar jemi 120 medal eýlediler. Olaryň 18-de altyn, 39-de kümüş, 63-de bolsa brünç medallardyr. Toparlan bäsişikde de türkmen talipleriniň görkezden netijesi ýokary boldy. Olar jemi 13 medal eýleme başardylar. Olaryň 2-si altyn, 5-si kümüş, 6-sy bolsa brünç medallardyr. Ýeňiji bolup, ýokary döwlet ýylaklaryna münasip bolan ýaşlar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ösdürmegi, ýaş nesilleriň bilim terbiýeli bolmagy ugruna döwlet derejesinde arad edilýäni üçin gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede daşary ýurtlardan gelen talip ýaşlar türkmen topragyna kabul edilenlikleri hemde halkara matematik olimpiadasynyň ören guramaçylykly geçirileni üçin türkmen tarapyna hormaty prezidentimize we gahrman arkadamyza hoşalyk bildirdiler.